Işçileriň aýtşyna, çagalar sekiz ýaşdan işe başlaýar. Afganistan kanunyna görä, on bäşden on ýedi ýaş arasy çagalaryň işlemäge rugsady bar we bu işçilik 35 sagatdan geçmeli däl. Ýöne Afganistanda pulsuzlyk we garypçylyk ene-atalary çäresiz goýýar we çagalaryny işe ibermeli bolýarlar. Afganistan 32 million kişilik halky bilen dünýäniň 42-nji ülkesi jemgyýet taýdan bilinýär. Ýyllaryň bolan savaşlary we şu wagta çenli dewam eden bu ülkäni garyp ülkeleriň arasyna getiripdir. Afganistanyň jemgyýetiniň ýüzde 42-si bir ýaşdan 14 ýaş arasy we 2 milliona ýakyn işçi çagasy bar. Çagalaryň işlemesi öýlerine pul getirip biler, ýöne olary okuwdan we çagalyk ýaşaýşyndan uzaklaşdyrar.